7 Mart'ta Halkara Zinanlar günü bolan 8 Mart bayramının öňü sirasında Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň merkezi bazarynda azyk haritlarynyň bahasy duýdansız 20-30 göterim aralygynda gymmatlady. Muňa bazarda adatdaky günlere garanda aljylaryň sanynyň 5 hesse çemesi köp bolmagy sebäp boldy. Bu waka prezidentiň ýurdun bazarlarynda we söwda nokatlarynda azyk haritlarynyň narhlarynyň esassız ýokarlandyrylmagyna ýol berilmezliginiň zerurdygyny ýene bir gezek nygtamanyň ýa gabat geldi. Bayramçylyk münasibetli büdjet işgärleri gysgaldylan iş tertibinde işlediler we öýlen sagat 1-de işden çykdylar. Olaryň köpüsi bayramçylyk saçagyna azyk önümlerini satyn almak üçin bazara bardylar. Bazarda adam juda köpdü diýip Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 7 Mart'ta aýtdy. Bazardaky söwdegärler aljylaryň köp bolmagyndan peýdalanyp azyk haritlarynyň bahalaryny duýdansız gymmatlatdylar. Bir gün ozol 1 kilogramy 10-12 manat bahalanan hyýar 15 manada, 13-14 manat bahalanan pomidor 17 manada çenli gymmatlady. Gymmatlan haritlaryň arasynda azyk haritlarynyň dürli görnüşleri, şol sanda et we balyk önümleri, süýje hem kökeler bar. Satyjylar bayramçylyk günlerinde söwdanyň boljagyny bilip, narhlary öz başda galdyrdylar Dip habarçy belledi. Onun sözlerine göre bazar administrasiýasy ýa salyt gullugy bahalara gözöçlük etmeýär. Olar aljylaryň bu barada edýän şikaýetlerine hem gulak asmaýarlar. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada bazar administrasiýasyndan we sebitiň salyt gullugundan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýurdun bazarlarynda we söwda nokatlarynda gök önümleriň beýleki azyk haritlarynyň narhlarynyň esassız ýokarlandyrylmagyna ýol berilmezliginiň zerurdygyny ýene bir gezek nygtamanyň ýa gabat geldi. Türkmenistanda prezident adatça bayramçylyklaryň öňü sirasynda çykyş edip, azyk haritlarynyň gymmatlamagyna ýol bermezlige çagyrýar. Munyň netijesinde käte bayramçylyk günlerinde azyk bolçulugy we arzançylygy üpçün edilmäge çalşylýar. Kätede munyň tersine haritlaryň bahasy öňküsünden de has köp gymmatlaýar.